Bismillahirrahmanirrahim. سخنرانی در مورد حکم جلباب و اهمیت حجاب شرعی در اسلام. موضوع این جلسه جواب شبهاتی در مورد حجاب و جلباب در سه مورد. سخنران استاد حافظ امان الله خوند یولمه. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Muhterem musulman doganlarym bir muhtasar bir gürrüň galagly. Bir bäzen bir hadisleri bar ki bäzen musulman doganlarymyz şu hadisleriň üstünden zenanaň ýüzi açyk geçen gezeniniň aýby ýok diýip düşünýärler we belki nagadar ýerde düşündirýärler. Awala musulman dogan meni sen ähli hadis däl biz ähli sünnet wal jemaat we biz elhamdülillah mezheben hanefi biz. Biz gelip bu gün hadisiň üstünden istinbat etmekligimiz o-da Hanefi mezhebiň fykynyň tersine, şuň özi bir ulakan bir jaýy angoştdyr, jaýy sual musulman dogan. Kime saňa, maňa saňa beýle bir zada bir hiç unwan ejady ýok. Şo näme diýip, ki biziň ulakanlymyz, fukahalymyz, mujtehidlerimiz, bu mujtehidane fil mezheb we şu form äimme imamlar şuň ýaly hadysleri görüpdirler we görüp şu zatlaryň bary gabyl istidlal däldigini bilip näme etipdirler musulman dogan kenara goýupdyrlar. Eger sen görseň haýsy bir hadys Hanefi mezhepde amal edilmedik bolsa, Hetmi şygyň hakynda ýa aňyrda başga bir delil bardyr, ýa Kurandan delil bardyr, ýa şu hadysy mensuh bilýändirler, ýa şu hadysy saňa diýsem başga bir hadys sehih bilen marahym, zahyren marahym mutaaryz geldi direktli, bena bir delailleri şol nämedir musulman doganym kenara goýlandyr. Ondan şu taýdan gelip hadisyň üstünden gelip marahym bu zatlara agram bermeklik. Ki wagty otada aýy penjano sure Ahzab mahsus zenanaň ýüzüniň örtmekliginiň hakynda gelipdir. Fakat şoň hakynda inen aýat şol. Gelipdir biz bu günki gün marahym bir habar wahid ahadis zeif ýa şoňa meňzeş marahym zatlardan gelip istilal etdi bar hem Kuranyň mukabylynda muňa ejaze bermeklik ýa bolsa aýyp ýok diýmeklik musulman dogan beter bir gaty ýalňyş. Ki awal bu gürrüň geçdi ki aýy penjano sure Ahzab ýaňky we yudnine aleyhinne min jalabibihin mahsus zenanaň ýüzi örtmekligiň hakynda inigdi. We fakat birçe gözlerini şöyle kök ederdimiş. Hop, gürrüň hulasa diýdi. Awalky waka bi bir dene hadis bar muňa Sahih Buhari Imam Buhari rahmetullahi aleyh Hazret Jabirden rivayet etýär. Ki Peygamber Huda aleyhisselam aýt güni zenanlara gürrüň berdi we zenanlara ýüzlenip de näme diýip aýtdy? Şeýle şeýle sadaka tergip berdi diýär. Otam şondan Jabir razyýallahu anh rawy şony bir däne zenanlaryň arasyndan bir däne zenana ki ýüzi gözünde şoň ýüzünde bir gara leke bardy. Şeýle şeýle turup-da şeý diýip aýtdy diýär. Otam bäzi şu hadys hadisiň üstünden istilal etýärler ki hop eger zenana ýüzi açykly açykly gelmeli bolsa ýüzi açyk gezmeli bolsa onda şi Jabir razyýallahu anh näparyp bilipdir ki şu zenanaň ýüzünde gara leke barlygyny diýip. Musulman doganym awalana Muhakkyklar şuny tahkyk edipdirler. We şu hadys fakat Hazreti Jabir razyýallahu anh tarapyndan rowaýat bolupsyz, belki Ibn Abbas ba, Ibn Mesud ba, Ebu Hureyre razyýallahu anhu, Ibn Omar we Ebu Seid Hudri razyýallahu anhum şularyň tarapyndan da şu rowaýat ne musulman doganym rowaýat bolupdyr. We her gaýtada şuny bir form rowaýat etdi. Biri gaby heýkelli diýip aýtýar. Ibn Mesud bir zenana turdy, şeýle şeýle diýip aýtdy diýär. O biri diýipdir ki, Ibn Abbas radyýallahu anhuň rowaýatynda gelýär, ki Daranduz kesi nemidanist ki insan çekesi bu. Kimligini de bilmeýärdir diýip aýtýar. We şu form her gaýta bir form şuny rowaýat edipdir musulman dogan. Otam şu taýdan ýaňky şu hadisiň hakynda ulamalar zatlar jogap beripdirler ki hop şi mümkin bolmaklygy şüzre ki şol Hazreti Jabir Awaşa zenany gören bolsun, oşoň mebnasyna görä tanyýan bolsun. Ýogsa-da, ondan bärde-de diýilýär ki, bi aýt namazyň gürrüňi. We aýt namaz, ýaňky Pygamber Huda aleýhissalam wagty ki Medinä göçüp, hijret edip baran hor ikilenji ýyl barahym bi höküm nazyl bolupdyr. We emma hijabyň gürrüňi saly penjim ýa şişem hijri gameride farz bolupdyr musulman dogan. Oňam ihtimal bar ki, bu gürrüň pese-piş bolupda, awwalyň gürrüňi bolsun diýýär. Ondan-da iňki güýçli delil näme şu awwalky aýdan gürrüňim. Ki gelipde bar, ahadysyň üstünden biz gelip, Kuranyň mukabylynda durmaklyk, ýa fukaýy hanefi mezhebiň mukabylynda durmaklyk, musulman dogan, bu bir hiç bir unwan, maňa saňa ki, elmi hadysda bir küçükden tebehhuri bizde ýok, musulman dogan, bu bir gaty bir ýalňyşlyk, musulman dogan. Ikilenjiden-de, ýaňky bir däne hadys bar, muňa Imraty Hasami diýilýär, bir Hasam diýen bir taýfadan bir zenana, gürrüň şoň üstüne ki, Ibn Abbas razyýallahu anhu bir rawi. Ki Pygamber Huda aleyhisselam aýt gününe diýýär. Aýt gününe diýýän şol indi mowsumy hajda we şol barahym hajjatul weda şo tada barahym mowsumy hajda bir bolan gürrüň şu musulman doganym. Pygamber Huda aleyhisselam öz Fazl bin Abbas, Abbasyň ogly Fazly öz sawarysyna yzyna mindirip-de, şoparyn bir jemde Fazl bin Abbas bu-da beter bir hubsurat, owadan erkek adam. Pygamber Hudaý şu taýda durup-da adamlara gürrüň bermäne durýar. Şonda Hasam diýen taýfadan bir däne hub owadan zenana diýip gelýär. Owadan zenana şeýle gelipdi Pygamber Aleyhisselamdan zat soramaga durdy diýýär. Olam şonda ýaňky Hazreti Fazl bir owadan jawan oglan o zenana şeýle bir hubsurat zenana şondan diýýär Fazl radiyallahu anh ýaňkyny gözlemäne durdy diýýär. O başyny aýlap gözlände Pygamber Aleyhisselam şonuň kellesini diýýär beýläk dolady diýýär. Omsada rowaýatda gelýär ki, Hazreti Ali bin Abi Talib radıyallahu anhu rowaýat etýär. Hazreti Abbas sorady ýa Resuly Huda näme diýip dogan oglanyň kellesini beýläk dolladyň? Pygamber aýtdy diýär, şeýle şeýle men bir erkek, bir jawan erkek, bir jawan zenanany gördüm. Ki şolaryň arasynda şeýtanyň marahim suratynda bolmaklykdan, şeýtan gelip ara düşmekden men aman bolmadym diýip aýtdy. Musulman dogan, bäzen şu hadisden Ne istidlal etýärler ki, Pygamber Huda şo jemde bir zenana şeýle-şeýle ýüzi açyglamyşdyk diýip. Awala şu rowaýatyň özünde ähli tahkyk şu zenanaň kamyl ýüzi açyk diýen gürrüň diýe, şeýle bir suratda aşkar ýok diýe. Ondan sonra da ferezen bada bolsa, eger şeý diýip aýtsam da hop, mowsum mowsum hajmişdik musulman dogan. We zenana mowsum hajda ýüzüni örtmesiligi näme musulman dogan? Ejaza ba we umumy suratynda awalda bu gürrüň geçdi ki, Ezwajy mutahharat, başdaki pygamberimiziň sahabyýat, ýagny sahabalaryň zenanalary ýüzlerini örtmeklige ejaza bolmansoň şeýle bir zat öňünden hak edip-de, şeýle öwräkden sallarlamyşdyk musulman dogan. On wagty mowsum mowsumy haj, bir zenana gelipdir, belki hökümden habary ýokdur nähorm etmekliginden we ejaza-da barmyşdyk açmaklyga, eger açypdyr musulman dogan, pes bil hem maňa saňa Delil bolup başarmaýar zenananyň ýüzüni açyp-da barahym şurada jemde hazyr bolmaklygyna. Ondan soňra-da musulman dogan sen biraz şoňa bir oýlan. Mowsum mowsum haç. O şo zamanyň gyzgyny, ne peňke bar, ne zat bar, ne bir zamanky çadyr bar, bir zat bar. We şol gyzgynda, şo derde, şo ýadawlykda, şol hassegide, şeýle bir ýagdaýda, şeýle bir suw zadyň bir dogry ýok wagtynda hemme kişi derläp durlar, zat edip durlar. Şo taýda gelýär bir däne zenana ýüzüni açanda, bir arkadan-da şoň ýüzüni gözlände pygamber şoň ýüzüni beýläk dolap gözletmejek bolýan bolsa, musulman dogan bu wagtky jamaada şeýle bir äp-äşgär ätir çalyp, ot kuran çalyp, duruň yzynda, maşynyň öňünde şuparym äp-äşgär bir şu suratda bir-birini gözlmek we oňa barahym hiç bir aýby ýok diýmeklik musulman dogan näporym barahym bir gawşak gürrüň bolýar, bilýäňmi? Şuňa biraz biz oýlanaýly. Pygamber Hudaý şol jemde gaýtarypdyr zenanaň ýüzüni gözläp durmaklyga bir erkek adamyň. O-da mowsum mowsum haj, hemmesi owliýa Allah diýen ýalak. Allah bilen pygamberiň dogry täýit eden adamlary, pygamber Hudaý sallallahu öz ýanynda şeýle bir suratynda zenanaň dogry ýüzüni gözlemekden ýüzüni beýläk gaýtarypdyr. Biz bu gün biz gelip tybaraky zenanana aýby ýok, ýüzüni açyk gezmeklik we näme aýby bar gözläniň diýmeklik we şu suraty musulmandygymyzy islat etmeklik bu gaty bir ýalňyş. Lobby kelam näme şuň hakynda şu gürrüň hadys mowsumy hajyň gürrüňi. O taýda ejaza barmyş açmaklyga we şu taýda fazl bilen Abbas şony gözläp günäkär bolupdyr. Pygamber şonda näme etdir? Ýa başyny beýläk dolapdyr musulman doganym. Ondan sonra da Ebu Dawudda da ýene bir hadys bar. Ki Hazreti Hadija, Hazreti Aişe radıyallahu anh'ın aýal dogany Hazreti Esma bint Ebi Bekr bir Pygamber Hudaý sallam öz mübarek öýünde Bibi Aişäň ýanyndaka Şoň öýündeka hum aňyrdan Esma bint Ebi Bekr ki tagryban Hazreti Aişeden 10 ýaş ulakan zenana diýe. Aňyrdan bir ýukajyk egmaş bilen geldi diýe. Ýukajyk egmaş bilen geldi diýe. On Pygamber Hudaý sallam oňa aýtdy diýe Esma diýdi diýe musulman wagty bir zenana musulman bolýar we balyga bolýar. Fakat şylaw şu görünmeli, galanlary görünmeli diýip aýtdy diýe. O da näme iki däne goşaryna we ondan sonra da bana ýüzüne işaret etdi. Şu delil diýip bazen mala musulman doganym şuny delil piş etýärler. Awala musulman doganym ki şuň özi Ebu Dawud rahmetullahi aleyhiň özde şu hadisi rivayet edenden sonra şu hadisiň marahim gabyl istinad däligini näme sırahadan şada tesbih edip aýdypdyr ki Hazreti Aişe radıyallahu anh hakynda aýtýar ki Halid bin Derik diýen şada bir rawi bar. Şonda diýýär ki Aişe radıyallahu anh'ı görmäpdir, şonda asla mulagat hem etmäpdir diýip. Oşa suratynda başda muhaddisler zatlar şu hadisiň marahim senediniň hakynda gürrüň edip barahim hiç bir şuň bir delil bolup bilmejegini musulman dogan marahim bir açyklap aýdypdyrlar. Ondan sonra da sen bir hesap et, we bir bir musulmanyň musulmanyň şäninden haryç pygamber ki jaýynda dursun, o pygamber aleyhisselam ýanyna gelip bir de bir zenany gelmeli, ýukaçyk egmaş bilen gelmeli. O pygamber şoňa şupan malahym bir bitebeçje bolmaly, fakat şeýle şeýle etseň bolýar. Bu ýukaçyk egmaş näme? Wagty ki pygamber sen özi zenanlary ki köýnekli ýalaňaç meýil etdirýär diýipdi. We köýnek ýukajyk bolsa säd-säd musulmandan erkek adam meýil etdirýär. Pygamber gelip şuň bilen şuparym berhurd etmekligi bu bir zat eke barahym külen sire nebi Huda aleyhisselam bilen muhalyfaty bar musulman doganym. Ki beýle bir zada pygamber selam beýle bir gawşak durmardy ki sen bu talajyk ýukajyk emaşdan bu taýdan görünip du müň bir müşkili ýok fakat ştaňa eliňe hamana sen ýüzüň görünmesin diýip. Şu taýda musulman doganym bil hem malahym suratynda Şu suratynda şy barahym bir istilal eder ýalak deliller. Emma şo başda aýdak gürrüňimi biz tutmaly ki biz muhaddis däl, biz ähli hadis däl. Biz Kur'ana, sünnete, fukahalyň, mujtehidinliň barahym aýdanlaryna görä taby bolmaly. Her bir hemsinaniki her bir aýat maňa saňa delil bolup başarmaýar. Her bir hadis maňa saňa delil bolup başarmaýar musulman dogan. Ahadisleri bar ki şoň hakynda ulamalar gürrüň etdiler, ähli terjihler gürrüň etdiler, kenara goýupdyrlar. We maňa saňa iki barahym tefsirden dogry kele çykaramda her bir aýaty Kuran maňa saňa delil bolup başarmy öz düşünişimize görä? Men şuny aýtjak bolýan. Ýoham aýaty Kuran her bir musulmana delil. Emma her bir aýat maňa saňa delil bolup başarmyýar. Belki biz şuň aňyrsyny gözlemeli, fukahalar, mujtehidler, mufessirler şuň hakynda barahym näparym açyklap düşündiripdirler. O musulman doganym, bir gynansak-da şu ýany zenanaň ýüzi açyk gezmekligi, we şu jelbapsyz. Şu suratynda şuň sen hoz türkmenleň arasynda pikir et. 50 ýyl mundan owal türkmeniň başa tarap almyşdyk, çäşewi almyşdyk. Şu betbagty iki bar, şu nirden başlagly? Şu togy bolasa bir 100 ýyl şibedende ezafa wagt geçenak. We äsli barahym şul başlarlarda barahym. Şu Müsürden başlapdylar. Bir syry adamlar iki bar, gelip garpda okyp gelip, soram gelipdi barahym şu Müsrüň döwletiniň üstünden barahym, heleý üstünden çadyryny aýryp, ýüzüni açyp, şu suratynda barahym bir betbagtyýa sebäp bolupdyr musulman dogan. Onsoň taýdan inşallah taala öz dinimize, kitabymyza, şerigatymyza inşallah paýbent bolaýly. Umyt bar Allah tebarek we taala meni senem öz fazly kerem salyp şu dünýeden näme inşallah imanly äkitsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.